Kabulda zanın geçen hücumçı Britaniýanyň ilçihanasynyň ulagyny partlatdy. Netijede 5 owgan raýaty we 1 Britaniýaly wepat boldy. 33 şemet adam yaralandy. Polisiýa içi partlaýjy terişteli ulagyň Britan awtolagyna barıp uranlygyny we uly ýangyn döredönligini aýtdy. Halkara goşunlary Awganistandan söwüşüji güýçlerini çykarýarka Taliban öz hüjümlerini güýçlendirdi. Ukrainanyň parlamenti oktýabrda geçirilen saýlawlardan soň birinji maslahatyny geçirdi. Maslahatyň açylış dawaraty Ukrainanyň milli giyiminiň berjaý edilmegi bilen başlandy. Munyň ideýany hökümet baştutany işe girişdi. Parlamentiň täze çağırışynda günbatara tarapdar 5 partiýanyň koalisiýasy orunlaryň köpüsini eýledi. Gyzlyn ses berişlikde ýurdun häzirki premier ministri Arseniy Yatsenyugyň öz wezipesinde galmagy tasdiklandy. Saraýewoda Birleşen Milletler Guramasynyň Uruş jenaýatçylyklar boýunça tribunalynyň prezidenti T.Meron 1990-njy ýyllarda şäheriň 43 aýlap dowam eden gabawynda öldürilen 1,5 müň çaganyň ýadygärligine bardy. Meron çagalaryň enatalary bilen duşuşdy. Uruş jenaýatçylyklar boýunça tribunal Bosniýanyň serb siýasatçylary we harby liderleri bilen bagly işleri şol sanda uruş döwründe prezident bolan Radovan Karadžić we harby lider Ratko Mladić bilen bagly işleri entek tamamlamady. Pakistanda şäý musulmanlar tanymal dinçiniň çarşenbe güni öldürilmegi bilen bagly protest geçirýärler. Şäýlaryň majlisy Bagdad Muslimin atly siýasy toparynyň lideri bolan Nawaz Agha Irfani Islamabaddaky öýünde atylyp öldürildi. Peşawardaky çykyşlarda protestçiler hökümetden dinçini öldürenleri tapmagy talap etdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.